Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022 yılın 20 yanvarı heptäriň 4-nji gün siz Türkmen halky DBT kanalyna hoş geldiňiz. Meniň bilen şu gün gepleşikde ine Musa DBT topunyň administratory Timur Serkerde gatnaşýar. Biz şu gepleşimizde esasy temalar Türkmenistanyň Türkmen halkynyň esas problemasy ýollar açmak barada gurulmaçak bolýar. Bizim birinci sorumuz ýollar näçip ýapyldy? Näme sebäpli ýapyldy ýollar? Näçip şu ýollar ýapyldy we ýapylypdy? Şunu gurulmaçak bolýar. Şu gurulmaçy başlamaka men size gysgaçyk İstanbul aeroportunyň ýagdaýlaryny düşündireyim. Akazyýsa Türkmenistan'ın heptede 3-4 tane reisler gelip gidip dur. Türkmenistan'ın İstanbul'u diye düşüp işlerini bitirýärler. Ondan sonra yeni minip Dubai'ye gidiyorlar. Dubai'den yeni gelýärler. İstanbul'un öýlerini aýdýarlar. Şu ýaly heptede 3-4 tane reis gelip gidip duran ekeni. O reisler hiç yerde afişada yok eken sebebi Türkmenistan'ın konsulluğu aeroportuna gürleşipdirdi. Şu reisler afişada bolmaly İstanbul aeroportunyň ýolbaşçysy şonu afişa goýan ol gören ol. Radarlarda bada başga ýerde görünen ol. Ondan soň biziň içinden gelen Türkmenistanyň içinden gelen maglumatlary görä konsulun ýanyna adamyň konsullukdaky adamlardan gelen maglumatlary görä konsullukdyň ýanyna bir oglun bar eken şol bilt bilen ýürüýte iş alyp barýan ekeni. Bir adam değil, 3-4 tane adam. Yine şular biltlerin bakasını kaldırıp şu gaýdyşyň gaýdana samolyot Dubai'nin üstünden İstanbul'a gelýär. Şöyle adamlar gaýdana üstüne pul alıp 1.000, 2.000, 3.000 dolar üstüne alıp bildiň bakasyna berip mindirýän ekenler samolyota. Yine şu ýaly reisler onu charter diýilýär. Charter reisler gelýän eken. Bir ýegenderiň samolyota gelip gidýär. Bir serdarın ve ýegenleriň garnaşlary üýüşüp, prezidentiň garnaşlary üýüşüp 78 aýal maşaly gelip gyzyl almana, gyzyl satmana, ondan Dubai'ye gidip, Dubai'dan hem bir gün bolup ýene ýerine gaýdyp, şuraya reisler geçip dur İstanbul'un üstüne. Türkmenistan'dan gelýän we barýan. Ine men ýakynyna aýtdym, Raşid Meredow maşgalasy. Bular eýem Türkden gaçşak bolup şo ýerden jaý alýarlar 500.000 dolary her maşgala, her maşgalan şeýini alýar. Şo ýerde şolara dokument berýärler. Türkiýanyň hökümetiniň dokumentini, graždanstvo berýärler. Ondan 11 milyona gidip Dubai'dan jaý alýarlar. Bular öz gaçmak nemelerini taýýarlap durýar. Ine şu ýaly pullary, bizim pullarymyzy şular TV baýlyklarymyzy oglap, para horluk edip, ine daşyna gelip soýýarlar. Bizim halkymyz bolsa kösünüp Türkmenistanyň gaýdy bilen. Şoň üçin ýollar ýapyk kim üçin? Ýollar ýapyk sada halk üçin. Beýlekler üçin ýollar ýapyk-da ýörep dur. Koronavirus ýok, vaksinasiýa edildi, hiç bir problema ýok. Bu diýmek Türkmenistanyň ýürüýtilişden bir kasta we kasta diýmek bir topar we şolaryň hiç bir problemasy ýok. Olar başga Türkmenistanda ýaşaýarlar, olar öz Türkmenistanda ýaşaýarlar. Türkmen halky hakyky Türkmenistan'da yaşadı ve kıyınçılık görüyor. Yine şunu ýalatlar bolup geçýär. Bizim vekillerimiz İstanbul aeroportunda gece günü durdular. Biz ýörüýte İbrahim agany atlaýardy diýip barlap dur ýagdaýyny, hal ýagdaýyny, maddi ýagdaýyny şoň kömekdir ýaly. Bir topar bize kömek edýän vatandaşlarymyza köp sag bolsun, maddi ýagdaýdan sözüňiz bilen telefonunuz bilen gollap jaňy diýeniz İbrahim agany gollary ýaly köp taňaýar gatyn. Ine hemmäge minnetdar. Ine İbrahim aga şahit boldy şu ýerde. Reisin badygyny, Türkmen adamlar aeroportdan çykýanlygy bilim şahit boldy. Şolar gelýär. Ol gelýän reislerim hiç ýerde tabloda ýok. Adamlar çykýar. Bizim içinden habarymyz bar. Şu reis şunçada gelmeli. Biz barýar çykalgat, howy Türkmenler çykýar, daha diýär. Sonra berden köp gürlän ok, gorkýarlar elbetde uğradylandyr.
Umuman reisler gatniya. Hepde 3-4 reis gatnak gidip dur. Yönü onu dine konsolosluğa satya, şu bildikleri ve konsolosluğun biznesi. Şu konsolosluğa hükman bilmeli reisler gelyen oldu sebebi şöyle problemi oldu, şular koşulmalı. Şonun için şular hem koşulya hem satıp pul ediyordu. Inni İbrahim Ağa şu meselede bağışlan men şu efiretim hükman bir izah etmeli. İbrahim Ağa şu meselede on in kazanan ulu üstünlüğü şu yerden nırtlarını kaçırdı. Ön müngläp alýan motoru häzir ine bize konsulun adamları, yani onun daverin adamları 150'den 200 dolara çelli. Her vilayetten 5 adamdan 25 adam her reiste uğrat berelip bize teklif bilen çıktılar. Biz onlara pul verecekler para koyalım. Biz Türkmenistan'ın grajdanları. Olar Türkmenistan'ın baylıklarını oğurlap yine de bizden para koyalım edip pul alacak koyarlar. Aradına bir şistyorka diye olur koyup bizden pul alacak koyarlar. Yok. Türkmenistan'ın reisleri beylikli uluttun kıyalı açılmalı. Türkmenistan'ın kasası işlemeli. Biz gelmeli, biz almalı, kayıtmalı. Yine men size häzir yürüyte yine nemeni görkedeyin. Hormatly vatandaşlar, bir minut edil yine bolup geçýän zatlar görkedeyin. Bütün dünyada reisler nähil bolýar? Reisler nähil ýürep dur, şunu göreli. Häzir men size ekrany görkedeyin, bir minut. Seyredin, hormatly vatandaşlar, yine ekranda siz görüp dursunuz. Şu yerde, bir minut. Şu yerde, men size bir minut. Şu yerde seyredin. Seyredin. Yine seyredin. Yine reisler. Bütün dünyada reisler gidip dur. Yine bular Avrupa bildirip dur. Bundan gidiyor Türkiye. Yine Türkiye'de reisler. Seyredin. Yine seyredin Türkmenistan. Yine seyredin. Yine Türkmenistan ve Afganistan aşağında reisler yok. Bunlar hem tranzitli reisler. Yine FZ 8110 bunlar tranzitli reisler. Yine reisler yok. Senin tabloda. Afganistan'da da yok. Afganistan'da uruş gidip dur. Düşünüklü. Türkmenistan'da uruş yok. O yerde sövüş gidip dur. Türkmenistan'ın prezidenti bilen Türkmen halkının arasında. Yine Orta Asya'daki reisler. Seyredin. Yine reisler Türkiye taraf gidiyen Orta Asya reisleri ve Türkmenistan, Afganistan boştur. Afganistan'da uruş gidip dur. Düşünüklü. Yine Türkmenistan nemçik boş. Ünsverin hormatly vatandaşlar, bir yerde siyaset değil ama. Haçan bir siyasetçiyini saylamasak, o siyasetçi hükümeti zahmat ediyen olsa ve şu siyasetçi hükümeti zahmat edip yani okuyup siyasetini yürüden vakti halka karşı görüşüyor. Şunun için yine bizde reisler olmaz, vilayetlerin arasında yollar yapıp olur ve şunu mendaşlar bir logik taraftan kelleğine girmeyen zatlar, dine halka ilginç zatlar, bit bağışçılıklar dürer durur. Yine biz öz gepleşimimize geleli, yine häzir İbrahim Ağa'nı biz aeroporttan alıp, häzir şol bizim vatandaşlarımızın öýlerine var ya, şöyle deyince alıp, yani yuvunup, suwa düşüp, zat edip, ertir, öz işini başlıyor. Eğer kim aeroporta baracak olsa, ertir İbrahim Ağa şöyle saat 10 millerden başlayıp yine de bolýar. Näme şoňa goşuljak bolsaňyz, zat edecek bolsaňyz, yine şol ýerde bor. Käwagt her 3-4 günden İbrahim Ağa öýüne gidip, ýa-ni öýe gidip, üstlerini çalışyp zat edip, ýa-ni açyk işlerini gowlaşdyrmaly. Şonuň eşiklerini gowlaşdyrmaly. Şoň üçin ine şurýaly mümkinçilik döretdik. Ýöne ol İbrahim Ağa öz hereketini dowam edýär. Ýollar açylynça, öýüne gidinçe hereketini dowam eder. Yine umumy ýagdaýlar şeýle, inni men soragma, men bilen efire gatnaşan olunlar soragma, vatandaşlar size de soragma, size mi ýazyp durun, men sizi ekrana çağırıp, ekrany goýup sizin ýazýan kommentariýalaryňyzy we ekrany görüp
biz şoň üstünde de durup geçer. Sizin pikirlerinizi analiz et geçer. Ne hemmeňize sorak. Näme sebäpli ýollar yapyldy? Birinji soru. Näme prичина boldy? Esasy ýanky ýollar yapylmagyň maksady näme? Şunu men ine başlayan Musa, siz kyn görmeseňiz şu soraga jogap berin. Assalamu alaykum Rada, assalamu alaykum vatandaşlar. Yollar näme üçin yapyk? Türkmenistanda doğru aýtdyňyz, göreş gidip dur. Türkmenistan rejimi bilen Türkmenistan halkynyň arasynda. Emma Türkmenistan halky iki tane saylaw bardy. Ya göreşmeli ya gaçmaly. Türkmenler öz göreşmek ýoluny görmän soň, bundan 2 ýyl mundan ýol görmän soň, bir gönükdirme bolman soň gaçmak ýoluny saýlap alýarlar. Türkmenistanyň massawy adamlar gidip barýar. Türkmenistanyň içinden her adam, her döwletde adam bir iň gymmatly baýlygy hasaplanýar, her döwletiň kapital hasaplanýar. Şoň üçin daşagörtde emigrantlar çağırýarlar. Şoň esasında ekonomikasy göterilýär, dogry kanunlar ýöredilse, şol döwlet ösýär. Emma bu ukypsyz rejim Gurbanguly hem zat monopoliýa geçirip Türkmenistan türmäge psikbalisa öwrdi. Adamlar hem gaçyp başlady. Türkmenistan içinde halk ýok. İlk başta çaklendirme girizdi. Ýaşy 25'ten ulu bolmaly diýdi. Soň aýal gyzlar çykmaly diýdi. Ondan 40 ýaşdan ýokary bolmaly diýdi. Häzir bir näçe çaklendirme girizýär. Emma Türkmenistan prezidenti bunu kontrol edip bilenok, adamlar para bermem gaçjak bolýarlar. Şoň üçin Türkmenistanda bol hemme de bolşýaly, şol hemme kudoklary bolşýaly diňe gadagançylyk bilen mesele çözýär. O çözmeklik däl, wagtlança problemany uzaklaşdyrmak. Diňe bolanok diýip ýapýarlar, şol reýsler şoň esasynda ýapyldy. Türkmenistanyň içindäki adamlar bolmasa döwletem bolmaýar. Halk bolmasa ekonomikada galmaýar, ekonomika pese düşýär, döwletem bolmaýar. Şoň esasynda da birinji sebäbim, şol ýollar ýapmaň sebäbim adamlar gaçyp barýar ýurdun içinden. Sağ olun. Ine Musaga gaty dogry aýtyp geçdi. Menem goşjoklarym bar. Sedim. Kaçan ýollar yapylýar? Kaçan bir ýol bolşy, Türkmenistanyň içindäki ýol bolşy, öz siýasatyny ýürüdende şu ýerdäki halk hereket etse, ya gymylasa, ya öz haklaryny alyp başlasa, şoň alyp barýan siýasatyna päsir bolansa ýollar yapylýar. Şu ýerde iki sany ýollar yapmagyň dürli temalar bar. Birinji, Türkmenistan içindäki ýollar näme yapylýar? İkinci, Türkmenistan daşynak ýollar näme yapylýar? İki mesele, iki sany maksat diferan diýär, ýani tapawut bar. Indi Türkmenistanyň içindäki ýollar näme yapýar? İçinde Türkmenistanyň içinde şul adamlar galar, men siýasatymy ýürütip bilemok, oksadety yatırdım, sosial yatırdım, halky hiç halky ünsüremok, umuman men gazancym ýok, gazanan üstünliklerim ýok. Şonuň üçin ine ýol yapmasam, şular büküp durur da men helak ederler. Şonuň üçin men ýanky ýol ýapaýyn diýip saklaýar. Ol birinji. İkinji maksat öz siýasatyny ýöretjek bolýar, bir kritiski Türkmenistany mundan metre bir agyr ýola saljak bolup, öz husus meselelerini bähwitli, özüne bähwitli meseleleri çözmek üçin, halk blokda saklamak üçin täze bir kararlar çykaranda halk birden galaýmasyn diýip 10 ýanwarda, 10 fevralda şu adam özüne prezident diýen adam bir kanun ýagdaýda şu adam ine halk maslahaty onlaýda geçirmek diýmek, gara kompýuteryň üstüne näme etseň şonu etip bolýar. Şol kompýuteryň üstüne adamlar bilen gürleşip ýa-na mümkin pistoletli MHM drondur ol adamyň ýany sen göremokda. Olar näme diýseňem basyp dururlar. Ýa-na her adam ýa-na bir ministr ýa vice-premier bolsa, goýsa, ýanky ýa MHM işgärni goýsa, şol adamlar ýanky hemmesi bir köşke gelip, köşkde her bir kabinetde oturup ekrany ýeren kişi bolup, hakykatdan hem bolsa diňe prezidentiň gollayan ve aýdýan zadyny gollap, avtomatik ýagdaýynda hemme kararlar çykar. Halk maslahaty. O ýerde esasy maksat
Türkmenistan'a yine men ýadadım Türkmenistan'a inni bir saýlawlar geçirmeli, men gyrak açjak, men halk maslahatynyň ýolbaşçysy boljak. Biz men Gurbanuly Berdimuhammedow hökmüne parlamenti basyp almaly, inni mejlisiň ýolbaşçysy, ýani meniň dogonumyň Janyal Jorosy, ine şol häzir wagtynça prezident yerine ýetirişi hökümetiň ýolbaşçysy bolar. Konstitusiýanyň esasyna we bir aýda saýlawlar geçirir. Kim şol otdy diýer, ýöne eýýän hemme häkimliklerde, hemme direktor muallimlerde Berdimuhammedow Serdaryň hem keşpi var, hem beýlekleriň suratlary var. Olar çıkarar da ýani saýlawçylary goýarlar, ýani dağlaşgärleri ve şo ýerden elbetde Serdar Berdimuhammedow 90% ýa 80% ses bilen saýlanar. Ol bir spektakl. Ine şunu gurmak üçin, şunu etmek üçin halky blokda saklamaly. Ya halkyň gahary gelip dur. Ine şoň üçin içindäki ýollar ýapyldy. Ine daşnyň ýollary näme ýapyldy? Daşnyň ýollary Berdimuhammedowyň 12-nji ýanwardaky eden çykyşyndan hem öň, ýani aýdan ine 11-nji fevralda geçiriljek nowatdan daşary halk maslahatyny ýani abiblad edende şonunun öň ýollar ýapyldy daşynyň. O näme? Meze bazar edin. Daşyndaky adamlary içine girip, içindäkileri daşyna çykaryp dursa informasiýa çykýar. Birinji bilen. Adamlar içinin girip surat alıp, video alıp çık giderler de ýaýradarlar daşynda. Bir. İkinci, gelerler flashka ýazarlar giderler ya da daşyndan opozisiýaň hemme nimelerini flashka ýazyp içine ýaýradarlar. Onu blok etmeli. Hükman suratda. Koronavirus gowbahyny boldy. İkinci, näçe daşyndaky ýollar ýapyldy? Sebäbi şol adamlar azatlykda gezip ýördi. Köp zady gördüm. Mysal üçin, siz zawodda işleýäňiz. Zawodda işleýäňiz ýa fabrikda ýa bir ýerde işleýäňiz. Sizin wagtyňyz bar ýa ýerden ýa akşam kafe baryp zawtr almana ýa öýlen naharyňyzy ýemäne ýa akşamky naharyňyzy ýemäne. Sizin erteden MHM'lik gelen oýuňyzy uçuskow gelip kelleňiz agyrdan ok. Siz o zatlardan kelleňiz açylyp başga bir arasda azat dünýäde ýaşap ýörüň. Haçanda Türkmenistana geleningizde köçäňizden uçuskow gelip üstüňe gyýgyryp gider. Sen bir zat etjek bolsaň ýa-ni sana päkin bererler. Sen mysal üçin dogunlar naşyň bilen duşak bolsaň ýolda saklarlar. Näme geldiň bar öýüňe oturuňa gömüp diýerler. Sana o zatlar yaramaz. Diýmek sen potensialny şol alyp barýan tiýatrda garşydaş. Şoň üçin şol zatlar gorkýar. Her bir daşyndan gelen azatlıkda ýaşayan adam içinde çydamaz. Bir aýçylar, bir aýdan soň ynanyň aktivist debete bolar. Şoň üçin şondan gorkýar. Üçüncü bahana, haçanda şol adamlar içine gelen ýagdaýynda Türkmenistanyň prezidenti şolara iş vermeli. İş ýok. Türkmenistanyň prezidenti şolara sosial maddi kömegini etmeli. Olum ýok. Üçüncü, dördüncü, şolar içine gelenler şolar maşgalasy bilen birleşip agzybir bolup, beýlik maşgalalarym agzybir bolup başlaýar. Ol agzybirlik gerekken. Onu şu näçe halkyň içinde agzybirlik bolmasa, bir-birini ýani satyp, bir-birini allap, maşençilik edip ýören halk bolsa, gorkup bolýar isläni. Sebäbi haçanda bir adam dursa üstüne gyýyrsaň, gorkor, haçanda 100 adam dursa sen bir bolup üstüne gyýyrsaň, gorkmazlar. Seni şo ýerde ýerine goýarlar. Şondan gorkýar. 5-nji, näçe gorkýar şo daşyndan adamlar gelir diýip içine. Ünsörüň, daşyndaky adamlar her aýda pul geçerler. O gelýän pullarym öň 150-250 milyon dolara her aýda şo mikdarda çelli boldy. Indi häzir ýani kriz diýdi, zat diýdi, petelli. Häzir şo miktary 100 milyondan 150 milyona çeldi. Ünsörüň, oturan ýerine bul Türkmenistanyň baýlyklaryny sorup, satyp, hezledip ýör. Obyektler gurulkyşy bolup 5 etakalda pullary oglap ýör. Öz hanýaly gezip ýör. Özüne şo ýerde ýani paçalyk ýasaýap, paça ýaly gidip dur. Her kim şoňa ine ýaşulyň görkezmez. Ýaşul diýmek paça diýmek de. Görkezmez wa diýip ýani bolany ýaşulyň görkezmesi wa
ine hormatlanyan şeýle diýdi diýip bir topar bolmajak bir köne zamanyň zatlaryny tapyp halk gorkýar. Ini daşynnaky adamlar içine gelse, daşyndan pul gelmeýär Türkmenistana. Onu ol gerekler. Şoň üçin ýol beklemeli. Näçe daşynna adam köp bolsa şonça gowy. İçinde muňa bir 500 000 adam gerek. Häzir 2 milyon içinde. Köp, muň üçin köp. Teýämiň esasy maksady içinden baýlykları alyp satyp dollarlary ýygnamak boldy. Başga da maksat ýok. Türkmenistany östürmek, Türkmenistanyň ılımlaryny, Türkmenistanyň medeniýetini, Türkmenistanyň ýaşlary östürüp bilmek o zatlar ýöne umuman edilýär, umuman beýlik döwletler ine Türkmenistana bilim ýok zat diýmeli, institutlar zatlar paraholun içinde getiriyor. Boldy. Başga zat ýokdur. Ine şu roýaly esasy bakanlara aýdyp geçdi. Mundan daşary bakanlary var. Ýalyn kommentariýada sizem şonu detallaşdyryň. Ine şu sebäpli daşynyň ýoly ýapyldy. Ýene bir bakana var, haçanla daşynna halk pasportsy nelegal ýagdaýynda bolsa, gaçak bolsa, olar hiç wagt durmaz. Olar hiç wagt prezidente garşy gitmez. Olar şo ýerde kaýyl bolup, azatlykda ýaşap bez dokument gıýgyrmadylar, imzim otururlar. Şolar bir galan ýagdaýynda konsulluk barıp şolar çüýläp bilýär, üstüne arda ýazyp ýaşlar tutulun wagty nabarot basın Türkmenistan deport edin diýip ýene de gorkulyp şolar saklanýar ýaşar. Bizim halkymyz bir zada düşünýär. Kaçanda sen dokumentin bolmasa, kaçanda sen dokumentin prassoçun bolsa, o sen günäňde. Ol konsulstan günäsi. Gaýtyp barynda polisiýa da aýdyn, menne ýok, ine şol uzatjak bolup 2 ýyllap, 3 ýyllap gatnadyň bu karandaglara uzanlan ok, maňa kömek edin. Näme etmeli bolsa ine gidelin bile konsulluğa, ine özüňiz şaýat bolsaňyz diýip gaýtyp aýdyn. Maňa bostunluk berin diýip talap edin. Onu olar pasportsa jaňada näme çalşaňyz ok. Bizim o mecbur bolýar bostunluk bermäni diýerler. Bolýarmy? Şol dubinkatyna öýülen gaşy ulanmaly. Ine şol esasy men pikirimçe bahanalar näçip içinde ýollar ýapyldy we näçip daşynda ýollar ýapyldy. Ine şunu biz Timur Serkerden soraly. Timur Serkerde. Salamu alaykum. Sesini eşitilen o. Bir de eşitleyen mi? Timur, sesini eşitilen o. Eğer bir eşitleyen mi olsanız, kıyın görmeyen, bize cevap verin. Timur. Timur bizi eşitleyen mi? Ha, inni eşitliyor. Timur, eşitliyor, Gülüyal eşitliyor. Timur, inni size bir soru var, bizim vatandaşımızdan sağlamış bilirsiniz. Salam edeyim vatandaşlarım. Salam. Yine size bir soru var. Sizin fikrinizce Türkmenistan'ın içinde näme tip ýollar ýapyldy? Näme sebäpli? Näme bahana boldy? Ve Türkmenistan'ın daşynda näme sebäpli, näme bahana boldy ýollar ýapmana? Şonu düşündürip berseňiz, öz pikirinizi aýtyp berseňiz. Sizem aýtyp geçdiňiz, olar barada indi ýene men gaýtalap aýtýan, ýene şo sizin aýdanlaňyz bilen men goldaýan. Şol indi şol özünden gorkup öz prezident Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow gorkunçundan şol bahana bilen şol näme täze Covid çykdy diýip şol bahana bilen şol ýollar ýapdyr täzinde gaty özünden gorkýar täzinde adamlar galjakdygyny öýde bildi, duydy. Indi şol men we organ işgärlerim indi şoň garşysyna galjakdygyny bildi. Indi özüniň şo ýandaky ahranlar bilen wagt näme etjek, wagt ulanyp şol ýene şol öňki ogurluklar bilen şo näme edip altynlary götürjek, pullary götürjek başga bir ýere şeýdip taýarlanyp men kirimçe şo gaçmak niýeti bilen şeýdir ýollar ýapdyr. Bolmasa ýollar ýapmagyň geregi ýok.
hemme adam etse bolýar. Özüňiz bilseňiz Kitayda milyardlap adamlar var. Olar näme? Türkmenistan var 2 milyon 700 bin adam aldı. Most aldıram. Adlarını, familiyasını, soy nämetini hemme bilse bolýar şol näme. Şol bizde gata adam az aldı. Şoň üçin indi şol öýde gorkup näme üçin bilmän aljylap etbirin işler şol näme? Gurbanuly Berdimuhammedow. Sağ olun. Sağ olun. Yine bizim bir vatandaşımız ya Zülfiya Jorayeviç deyip. Yolları yapmanın sebebi dışarı çıkan milletin kelleti işlep başladı. Köp zadı gördü. İnni içeri girerler. İçindeki halka oyundururlar. Deyip korkup yaptı. Benim fikrimce. Katı doğru. Ünsveren adamlar şu adaatlık bilen bağlanışlı adaatları yaptı. İnternet, yollar, hareketler. Şu sizin bizim adaatlarımız, halkın adaatlığı bilen bağlı näme bolsa hemme zat yaptı. İnternet, yollar, öz hakkını gorap bolany, balan yerinde üstüne bilýärler. Prokuratura barsaň iş gozgamaýarlar. Suwda barsaň sen adalaty seni ýanky problemaňy çözmeýärler. Hemme zat azatlyk bilen bagly zatlary yapdylar. Ine şoň üçin şunu diktatura diýilýär. Diňe bir adamyň sözü ýerýär, ol bize diktamat edýär. Ine şoň üçin şeýle bolup geçýär. Gaty dogry aýtdyňyz Zülfiya Jorayeviç biz ılalaşýak sizin bilen. Ine ýene bir soru. Egerde şu ýollar ýapylanmasa, şonu kim açyp bilýär? Şu soru men ine Timur nime Musa berjek. Musa, siz näme pikir edýäňiz? Şu ýollar şeýlelikde ýapylanmasa, şu halatda ýapylanmasa, indi haýsy ýagdaýda açylyp biler we kim şonu açyp biler? Döwletdäki häkimet halka reýisidir we halkda güýç bolýar. Şoň üçin diňe halka bagly. Ýanky aýdylan hemme sebäpler 5-6 san sebäplerini aýtdyňyz. Iňe düýbi kökü şonuň halk sesini çıkarmayan. Şonuň üçin ol etçene de istese yollar yapýar. Adyşyňyz ýaly ol azatlyk bilen bagly zatlary, ýagny adalat gözlejek bolsaň, näme yollar yapýar, median yapýar, internet yapýar, adamlary önüne çıkmaz ýaly edýär, rayonlary, etraplary yollar yapýar, ýurdun daşyndaky yollar yapýar. Diňe halka bagly. Halk talap etse şu günü açılıyor, şu moment açılıyor. Diňe halka bagly. Doğru. Ine bizim bir vatandaşımız ýa Asylhan gün gören. Daşa çıkan halkın geregi yok. İçindeki galanjy halky gytyp saklap, makinasiýa, korrupsiýany dowam edip, %100 Türkmen halky dağılıp buturup barýar ýa. Doğru. Doğru aýtyp geçdiňiz Musa şu meselede. Indi men şu soragy Timur'a berýän. Timur, sizin pikiriňizçe ýollary kim yapdy we nähil şertde şol açylyp biler ýollar? Şu soraga jogap berdiňiz Timur? Şu ýollar açylyp biler diňe halk herekete geçip halk öz kanuny, hak hukugyny sorasa her vilayetler galyp hemmesi bir gün galyp öz hak hukugyny sorasa onda etdiň içinde däl daşa ýurt taklaryň bilelikde herekete geçer onda ýoly açarlar. Haramda gorkunçda hem eder ýol açar. Şet ýol açsa bolar diýip pikir etýän. Doğru. Doğru aýdýaňyz men ılalaşan tedimle ine bizim bir vatandaşymyz ýa o kommentariýa ýa wagtlanan durmuş diýip. Ýolaryň ýapyk bolmagy birinji tentek bolan üçin. İkinci, wyjdançylyk halk ölsün keselleseň hem parkyna da dälýär. Üçüncü, gorkak sıçak. Ýanky prezident diýär. Dördüncü, iqtisadiyete düşünen ok. Eger bilsene ne derecede ziyan bolýandygyny. Eger bilseler ne derecede ziyan bolýandygyny. Beşinci, egoist. Doğru.
Indi menem öz hatarımda boşayın. Yollar kim yaptı? Yollar Türkmenistan'ın prezidenti yaptı. Koronavirus dedi, yeni bir zat olur, yeni bir zat olur. Hükman şular hemme dadı dünyada bolup geçen zatları ulunurlar. Koronavirus bolmasa ine häzir halk maslahaty bolýar. Ine şu ýanky bir nime bolaýmasyn diýip ine şoň üçin yapdyk. Halk maslahaty geçen toň ine 120 ýaşlyk ýyl bolýar Aşgabatyň 120 ýaşlyk 120 ýanky ýyl bolýar Aşgabada ine şu merakany geçirer çäreni. Ondan açar. Ine 30 ýyllyk bolýan neutralitet şonu bir beller. Ine ondan açar bir topor ýanky aly tehnologiýa. Ýollar yapan Gurbanul Berdimuhamedow dine öz bähwidi üçin indi kim ýollar açyp bilýär? İki bir adam ve bir organ açyp bilýär. Bir adam Gurbanul Berdimuhamedow sözü bilen 1 sekundda açyp bilýär. Açyň bir söz diýende, açyň söz diýende 1 sekundda ýollar açylyp bilýär. İkinci kim açyp bilýär ýolları? Elbetde Berdimuhamedow onu diýmedi. Haçan Berdimuhamedow onu diýär? Haçan ýanky öz oğlunu prezident edip koyununa, öz schemalarının administratif tarafını doğru bu torp yapanına vaxtlayınca onunla ol halka azıcık dem verer. Şonu geçirmekka dem verme. Şimdi başka kim açıp bilýär ýolları? İbrahim Ağa açıp bilýär ýolları. Türkmenistan'ın halkı açıp bilýär ýolları. İstendik Türkmen adam açıp bilýär ýolları. İstendik Türkmen raýat açıp bilýär ýolları. Egerde aeroporda barılsa, 100 adam barılsa, şu yerde başlap, şu yerden başlap, şular, giyeceğin aeroportta olsa, načalnik aeroporta aytsalar, sen tabloda hemme zatları görkö, Türkmenistan'a gelen reisler görködün deyip talep etse, şu yerde kastan açın, biz bilgiler alacak deyip talep etse, ona bütün dünya biz yayradan yadaymızda. Ondan başka her bir Türkmen, şuun 3 saatı var mı, 4 saatı var mı, şunun yanına barıp, eğinini koyup gollasa şolun videolarını alıp bütün dünyada paylaşsa, biz üstünde işlesek, yollar hükman açılır. 2 hepten alman yollar açılıyor. Hiç vaktanım yapılmaz. Yönü açılmaz, bir heptelik. Moşta açılır da hiç vakt yapılmaz. Sebebi, eğer biz şunu etmesek, bu ne medya Berdimuhamedow? Gıyt kaçığa bir 2-3 aylık açar, olan bir yürütürleştirilen tertipte. Yani sen Türkmenistan'a baranda türmeye, o yerde seni bağlap, nem edip, zat edip, helak edip, şu tertip açar. Kaçanla biz çıkarmaz da, doğru 100% adam tertip açmıyor. O tapağı vardır. Yardımdan çıkarmam. Şunun için yolları 2 görünüşte açıp oluyor. Birinci, açıp bilecek. Gurbanul Berdimuhamedow 1 sekundda bir sözü biliyor. Ola açmadı, o düşnükler. İkinci, Türkmen halkı. Türkmen halkının içindeki İbrahim Ağa, Mered Ağa, Bayram Ağa, Sapar, Mekan, Cumagelli, yine şol adamlar açıp bilir. Ya üyüşüp ya da birden tapağı diyor. Şunun için kaçanla öğü kaçacak bolsanız hiç kime karışma. Yollar açılır, açılmaz. Şol reise, şol İstanbul'a taraf seyredip oturma. Barmalı açmalı. Başka açı yok. Ne? Türkmenistan'ın içindeki velayetlerin ardındaki yolu neyle açmalı? Turmolu açmalı. Bollu. Turmolu açmalı. O en sonki derecede en sonki instrumentlerini kullanıyor. Şimdi bizim yani top oynarına yani bir taraf top itelek koyuyor da şimdi bir top oynamalı. Şimdi bir çıkmalı. Küçücük ovalar. Ova çıkıp açın yolları. Küçücük etraflar. Ya ulu etraflar. Etrafların ardında yollar açın. Velayetlerin ardında yollar açın. Onun için gönlünün hekimlikleri var. Yine. Onun için yani o kaçan bir üyüş baracak şuun her barmalı. Kaçan bardanın sonuna varın. Karışmak hiç çıkma. Sizi çağırırlar. Siz barmalı. Yok. Ödünüz barın kaçan bardanı. Yine dedim İbrahim Ağa. Şunu planın var. Ya planın bir nimetçek diyem de ama ödü vardı. Biz yönü şunu gollap edil yanına durup şunu hiç minşat edemedin. Bir kançılık bulamadın şunun daşında deyip biz şunu gorap dur. Bollu. Var ediyen adamı. Bizim o siyasetım yürüttüremiz yok. Siyasetım veremiz yok. Ödü neye mi deyse şu gün bollu mena bet ettim deyse bet eder.
Yok men soňuna çeli gitjek, men öýüme gitjek diýse, şonu alyp gitseler, onu gutarduk bolar. Sen başga adam çykmady. Boldy. Şoň üçin biz çağışlary edenmizde şoň adından edýä çağışlar, şonu golluk hukmunda. Ine biz häzir seretip geçdik. Kim ýollar açyp? Indi men bir soruk berjek bolýan Musa tama ve Timur ve bizim halkymyza. Indi iň bir lучшее решение diýerler. Iň gowy çözgüdi şu nähili bolup biler. Prostoy ve gowy çözgüdi nähili bolup biler. Şu ýollar açylmak. On her hil görünüşler var. Ýöne iň gowusy ve iň aňsady näme? Haýdy görünüş diýip. Ine men Musa bilen Timurdan sorýan vatandaşlar sizem ýazyn kommentarlaryňyzda. Musa, söz sizin. Ýam jogabyny Murad aga siz özüňiz berdiňiz. Gerek bolsa her gün barmaly. Häkimlige barmaly. Şolarda kabul ediş günleri var. Jurnalda ýazýarlar, näme sebäp bilen geldiň diýip. Şolarda her gün her adam baranda sen näme problem bar, näme çözüldüň diýse ýazmaly. Ýollar açylmagyny talap edýän, haçan açyljagyny häzir açylmagyny talap edýän diýip arza ýazyp gaýtmaly. Arza ýazan üçin birini ýüz tutan üçin hiç hili çare görülmeýär, cinayet işi däl ol. Birine garaşmak gerekden özüň gitjekmi şol ýollary açmak, sana perspektif berýärmi? Ýollar ýapylmaly. Häkimlige barmaly, ýollar açmaly. Ana İbrahim aga hiç meseleden o. 25 000 adam konsullukda arza koyupdurlar da, oçurdu koyupdurlar. 25 000 haçan açılsa men şonda gitjek diýip. Ýöne gerek adam çörek gerek wagtynda magazyna gidýärler, dukana gidýärler, dukandan getirýärler. Ýollarym adamy hereket etmäne zerur zatlaryň biri, azatlygyň bir görnüşi. Şol howa ýaly zerur bolma zady şol. Ýollar açyklygy. Yok mansuratda yola çıkmalıdan yolları açmanı talep etmeli. İbrahim Ağa'dan görüldü almalı. Sağ olun Musa. Fikriniz için katı fikir doğru diýeniz. Indi Timur Serker'de biz size soru berýär. Şol iň ansat ýoly we iň ýanky gowy ýol näme? Näme açmaly ýollary? Sizin pikiriňizçe? Men ýene gaýtalap aýtjan şol ýolu ansat açmak üçin özüňiz bilýäňiz şu Türkiýede 100 000 adamlar öýüne gaýtyp bilmän oturýarlar o. Dokumentti, pasporty, zaty işe oturýarlar Türkiýede. Şol Türkiýede bar Türkmenistan grazdanlar birlikde aeroportda bir günde getleşip aeroportda çykdylar. Şol soň ýene ortaýetde we beleki ýurtlarda bizim öz taleplerimiz okatyp olarak birleşip şol öz aralarında bir gün içinde hemme ýerden aeroporta barsalar öz hak hukugyny talap edip şo uçmak üçin şo öz nämeler şo soň içinden hem Türkmenistan içinden birlikde bir hereket bolmakda bir günde açyp taşlar ýollary. Başga alat ýok. Ýa-ni şol türkmenler çykan wagtynda beleki международный правозащитный организация görülen aktivlerimiz paylaşarlar, videolar paylaşarlar. Bu şo näme şo biziň aktivlerimizde şo biziň adamlamada baran adamlamada aeroportda şo interneti doldurup taşlamaly. Şu haramda adam kimdigini görkezmeli we şol nämenin bizim konsulya pasol konsullamyz işleýänligi we şolaryň öz Türkmenistandaky raýatlamyzdan pul alýanlarda barada hem ýerde paş edip şo bir günde hereket etmeli, bir günde birlikde herekete geçseň ana şonda bir gün içinde açarlar. Sağ olun. Sağ olun köp. Gatda diýeniz men ılalaşan sizin bilen iň ansat ýoly. Türkmenistanyň prezidenti bir sözüne 1 sekundda açyň diýse ine şol. Ýöne iň gowy ýoly halk özü barp ýollar açdy. Näçe? Haçanda Berdimuhammedow açyň diýip ýollar açsa, ýene de nowatdan daşary bir prosedura, ýürütülüşden prosedura bolar. Sizi baranyňyzda bir topar soralar bererler. Ýerde ýoluň ýanky 100% açylman, bir azıcık açylyrdy. Azıcık ýanky suw damanna, ýanky krantdan suw azıcıkdan başlaýar, şonu goýar. Ýöne haçanda halk baranna, haçanda İbrahim Ağa ýaly 100 adam baranna, onu ýol şu kranyň suwuny açýan, ul naporda bolýar, şol ýaly açýar.
istendik wagt gidip gelýän, çykyp bilýän, giyirip bilýän, barıp bilýän, içinde gurlaýap bilýän ine şo ýol açýar. Ine şoň tapawdy. İň ansat ýoly Berdimuhammedow öz sözü bilen aýtsa 1 sekund açylýar. İň ansat we gowuruş açman görüş ýoly bol bizim halkymyz bar öz ýoly açdy. Sebebi bütün dünya mass mediasy näme iş ýaşaýar? Bütün dünya mass mediasy egerde halk çykyp bir zat etmese, şol informasiýa barmaýar hiç ýere. Ine haçanla men hat ýatsam OBS ýa Ýewroparlament olur soruya, ýollar ýapyk bolýan bolsa, onu ýaly halk közenýän bolsa, hana adamlar. Hany kim közenýär? Sen közenýän bolaýma diýip maňa yüzme soru berýär. Ýok, o ine közenýänler diýip men baynoýlaryň ýanky suratlaryny urkadýan. Olur soruya balnony o ýerde ýören bolsa, näme öýüne gaýdanyp? Gaýşuly gaýdy bilen ok, ne reis ýok, bunu ýok, o ýok diýip düşündirýän onu beýle adamlar ýa-da şu balnoýlar golýan. Bir görele 3 tane balnoý däl, ýanky halkyň bir möçüri közenýär diýip ses çykmasa, näme kömek bersin? Özüňiz bilin. Ýa-da sen doktoryň ýanyna baryp, ine men şöýerim agyrmýar diýse, o näme bilsin? O jady öýdäler. Şu ýaly iň ansat we iň gowy ýoly halk çykyp şo ýoly açdy. Şoň üçin biz siziň hemmäňizi ine şo ýola çagyrýar. Hiç şeýle uruş döwüş etmän, kanun bozman, diňe parahat ýol bilen, diňe parahatlyk bilen almaly. Ine maňa biri jaň etdi. Murada men on ýatdym diýe şo ýolda. Onun aeroportda ýek özüm ýatdym, hiç kim gelmedi diýe, ýürüte ýatdym diýe. 11-nji gün meni ýanky polis koludy gaýtdym diýe. Serdim. 14-den şu gün 20-si. 6 gün içinde İbrahimowa 4 gün içinde bol aeroport. Eýýän bahalar açdy. Adamlar üşüp başlady. Haçan sen ýek özüň otursaň hiç kim aýtman, hiç kim bilmese, oň tolky ýok. Hiç bir netije bolmaz. Ýöne haçanla İbrahimowa ýaly mert adamlar çykyp, hakyky ýok aýtjaklar çykyp, açan çıkan ýagdaýynda olaryň siýasat däl, hakyky ýöne aýtjak bolanlaryny biz siýasatçylar şonu ýöne beýan edip bütün dünýä düşündiren ýagdaýymyzda ona effekt bolar. Ona uly netije bolar. Ne biz şonu çagyrýarys. Täze biz opozisiýa bolup onu gurnatymyz gelen o. Biz köp çağrışlar etdik. Siz gelemez o. Ine şu çağrış bir edem dokşan. Biz goşuljagam da. Biz ýöne golýar. Egerde öňüm aýdyp gelýär, devlete halk hereketi. Eger halkymyz bir ýere barsa, ýalňyşam bolsa, bizim şo ýere aýtjak. Eger halkymyz közenýän bolsa, bizim şolar bilen şolar agyr ýagdaýdan çykarjak. Biz gapdaly durup ýalňyşdyňyz diýip üstlerine haýwat atjak, gyýgyjak. Biz halkyň içine girip halk bilen şolar kömekçi. Şoň üçin bu halk hereketi devlete diýilýär. Demokratiýa watan Türkmenistan. Indi biz öz gepleşigimizi köpe çektirmeýäli. Ine men öz ýoldaşlarymdan eginleşlerime soru berýän. Siz bizim vatandaşlarymyza öýüne gaýtjak bolup kösenýän, yaramaýan, balnisada ýatan, pulsuz işläp bilmeýän ýatan, ýa-da agyr ýagdaýda düşüp, gaty-gaty ýagdaýda öýe gaýtmaly adamlara näme maslahat berjek? Şonu aýtsaňyz, onu çeli men ýanky nemeni urkudayın. Aydan Musa, soru size. Yani İbrahimowa belki 25 Musany Türkiye'de öýüne gaçjak diýip görenler vardı. Hakykatdan gaçjak mı olar ya bir ya 50% gaçjak mı? Yollar açylanda bir menem şol yollar açylanda menem şol uçaktan peýlanyp gaçjaklar barmy? Hakkı näme Çin'den gaçjak adamlar yola çıkýarlar ve şoňa tarap ýöreýärler. Hereket edýärler. Misal İbrahimowa hakykatdan gitjek bolup aeroportda çykdy. Öz talabyny bize ýetirdi. Beleklerim hakykatdan gitjek bolsa şola İbrahimowaň ýanyna goşulmaly. İbrahimowa belki 25 Musany adam ýaly ya para berip garaşan bilirdi. Emma İbrahimowa halal ýol näme saýlap alypdyr. Öz hak hukugyny talap edýär. Konstitusiýa laýyk. Şoň üçin misal görkezipdir İbrahimowa nähili hereket etmeli.
belki adamlar bir para berip zayiçek bolup bir haram yol bilen bereket tapacak koyarlar da, yol alacak koyarlar. Yöne haram yol bilen para berip ya para alıp paranın arasında durup araçı olup bulanlar hiç bereketim tapmaz, yollardan uğruna bolmaz. Şoň üçin diňe İbrahim Ağa'nın misaly ýaly, gapdalına goşulmaly, sesini dünya ýetirmek için siýasatçylary, ondan hukuk goraýjy edaralary, adamlara, bizde tecrübeli bilmedi ve sağ olsun köp alada diye işleşýärler. Şolar bilen habarlaşmaly. Hökman suratda ve bizim hareketlerimizi daşaýurdyň siýasatçylaryň görýärler, daşaýurdyň analitikleri özünün näme diplomatlar görýärler, mitleri var. Olar prognoz edýärler. Näme bolupdur? Hökman suratda reaksiýa bererler. Näme ýa-da şol prezidente Gurbanguly protest görkezerler ýa-da näme talep ederler. Hökman suratda baş edilýär. Soň ýollar açmagy bir riça bolýar. Men İbrahim'a köp sağ olsun diýen, hakykatdan halal ýol bilen öz hak hukugyny talap edýär. Sağ olun Murada. Sağ olun köp. Indi terdiň. Timur'a söz bermekkem ulu karta terdiň. Ine Orta Aziýa terdiňde iki sany gara deşik bar. Birinji gara deşik Türkmenistan bilen Afganistan. İkinci gara deşik ulurak ol ýanky Hytaýyň dağ raýonlary. Himalaya diýär. Ine terdiň Türkmenistanyň deşik. Ine şol garada, ine Türkmenistan garada bolupdy. Şol ýerde uçuşlar ýok. O ýerdäki uçuşlar gizlenip edilýär, ýanky radara düşmedi ýaly. Radara düşýär, ýöne İstanbul aeroportunyň nimetine düşmedi ýaly geçirilýär. Şoň üçin vatandaşlar şol uçuşlar yapyk uçuşlar açylanmaly. Haçan Türkmenistan prezidenti açar? Türkmenistanyň prezidenti haçan açar? Haçanla hemme daşyndaky adamlar bir sözle biz size boyun eýýäs, biz sizin gullary diýip meýlep başlasalar, bir aýda şu meýleýän adamlar ýuwaş-ýuwaşdan salyp, onsoň oňum ýarsyny salyp hemmesi gerek gelse olar bakmaly, olar seretmeli, iş vermeli, kyn meselede ondan ýuwaş-ýuwaş hereket etmeli. Başga ýagdaýda ýollar açmaly. Muň bir kelletine gelýän pikiri şolary raýatlykdan aýrmak. Inanyň. Köne pasportlar bilen pasoltdan näme goýarlar ine ýa-da. Şolu ýuwaş-ýuwaşdan raýatlykdan aýyrmak üçin. Sebäbi şolar wagtynda çalışmady. Olar ýalat ýok dünýäde. Sen Türkmenistanyň grajdany bolsaň, elinde pasportyň bar bolsa, o möhredi geçen soňam şo ýere barsaň, konsulta ýa pasolta ýa-da Türkmenistanyň içine hökmandy wagtda çalışmaly. Ýa-ni bar git bu ýerden sen pasportyň köne, wagt men pasportyň köne dogun sen üçin. Sen öz işini yerine ýetiren. Sen wagtyny etmediň, mende günah ýok onu. Diýip ýüzlenmeli şolara aýtmaly. Eger sizi konsultadan pozya ýa-ni goýan bolsa, polis çağır. Polis çağırlaydın. Ine men köne pasportym. Men pasolta konsulta geldim. Meni goýýarlar. Bu kanun modeli şura çäri görüň diýip aýtsaňyz, indiki de goýmaly, gorkak. Ulanyň döwletdäki sistemany, ýürüýte kanunlar, goýuş sistemi, o näme? Polis, hukuk goýan organlar ulanyň. Eger Türkmenistany ulanyp bilmeseňiz, Türkiýede ýerleşen bolsaňyz Türkiýede ulanyň. Çağırın, prokuraturany çağırın. Polis çağırın, eden okmu? Gün varın prokuratura Türkiýanyň, ýazyn. Men plany gaçak bolup gelip bir sebäpli ine şul konsulta bilen pasoltla men pasportlarymy düzeden ok. Men şolary her ýagdaýda bardym. Bu düzeden ok, maň kömek edin. Şolary ýanky kanun esasynda jogapkärçilik çekindi. Şol ýazan arzanyňyzy berin kopiýasyna peçat durdurup alın. Ýanyňyzda daşan. Tutulan wagtyňyz görkezin, ine terdiň. Men Türkiýanyň prokuraturasına barmam arz etdim. Men pasportym çalyş bilemok. Men ne günah ýok. Konsulun atlaryna berin. Ine şu adam ine telefony, şunna günah, şu adam ine şun telefon, şunna günah diýip aýdym. Saklan adama. Şol jaň eder sorar. Näme çalşaňyz ok diýip. Olar maýdar, ay geren oklat diýip. Aýdym men ine prokuratura gatnap ýazadym, prokuratura bardym. Gördüňizmi size mallap durşular diýip. Düşündiňmi şonu?
Suud edin. Ine şu realitetiňiz öz haklaryny goramasaňyz kyn bolýar. Şonuň üçin watandaşlar hökümaty uratda haklaryňyzy almaly. Kim bolaýsyn garşyňyzda? Türkmenistanyň prezidenti bolsun, beýlek bolsun tapaly. Haklaryny almaly. Musa, ine size soru, size ýanky söz, ine bizim watandaşlarymyza näme maslahat berjekdiňiz? Şu mesele, ýollar açmak meselesi. Men aýtdym, Timur Pardon, Timur. Men ýalşypdy, Timur. Yolları açmak için maslahat men yine qaytalam aýtjan, näme aýtyp geçdim şol aeroportda İbrahim Ağa'dan görevde almaly. Şu İbrahim Ağa berekella özüniň türkmendigine, özüniň türkmendigine, özüniň arasy adamdygyny aeroporta baryp özü görkezde täzinde gorkmady, öz hak hukukyny soran, kanun hak hukukyny soran üçin aeroporta bardy, ýökedi pakyr aňyrda oturdy, näçe eni şondan görevde almaly. Hemme türkmenstanlar şondan görevde alyp, ähli ýurtlarda galan türkmenlerimiz birlikde bir günde çıkmaly, aeroporta çıkıp aeroportta bir gün bolup şol ýerde uçağa näme samolýatda garaşmaly we şöyle aeroportda özüň näýlikini görkezmeli. Bütün dünýä bilsin. Egerde şeýdip hereket etmesen, bize garajak adam ýok. Halk ayağa kalmasa, halk hareket etmese, hiç dünya, Orta, Amerika, Avrupa, hiç kim seyretmiyor. Yani kaçında halk kanunu ya da öz hak hukuku soran prokuratörlere, hakimliklere, suudlara ve belki aeroportlara barıp, bizim şu deme talipimiz öz okuyan yerlerinde belki rektörleri aydıp, şu polyanlatları var da. Dini aydıp, şeydip etmesen, şeydip etsen onda hem bir düzeler hava. Haramdan gidecek yeri yok. Düzeler ederim, hava. Yolları açarım, hava. Şoň üçin bizim yine şu maslahat şu halkımıza bildirmek için güç kaynağı halkımızın özünde. Sağ olun. Sağ olun köp. Vatandaşlar, yine biz size maslahatlar berýäs. Biz size elimizden gelen kömegini edýäs. Ýöne inni halkynyň gymylmaly wagty geldi. Eger siz gymylmasaňyz, hiç zat etmez. Ananmaň. Murat Gurbanow bir zat oňurur diýip, ya ine Musa bir zat oňurur diýip, ya da Timur ýekeler bir zat oňurur diýip. Ýok, biz sizsiz hiç kim. Ýadyňyzdan çykarma. Eger siz bizim bilen öňe çykyp etmeseňiz bolmaýar. Her kim ine garaşýa bize terediýärler, ol ortalar diýär, "Победу не проспать." Şular näme diýär, şular ýollar açýam. Biz ýollar açylan dok. Biz boyun alýar. Ýöne biz ýollar açmaň usulyny size berýär. Instrumentlaryny düşündirýär. Has ansat kanun ýollaryny detallary bilen berýär. Kerkede siz girmeli. Öýe açjakmy? Bir kerkede. Eger biz kerkede girsek, bizim arkamızda duran yok. Yine şoň üçin biz ýeňibilem yok. Şoň üçin biz size diýär, siz başlan. Biz hökman öňüňize çykar. Problema yok. Ýöne başlak görkezim. Bizim ýyzymyzdan ýöremeseňiz, özüňiz çykmasaňyz, näme ýollar açasyn? Şonu düşündirin bana. Öz kommentariýaňyzda. Başga bir usul bar bolsa, bunu hemmemiz üýüşüp meditasiýa edelim gelin. Mümkin ol Berdi Muhammedowa ýa tolgundory iýererin mümkin ol eder. Ine şu zatlar ananýan bolsaňyz, ýol açylmaz. Diňe öňe çykyp mezbur etdirip, strogo goýup, diktator bilen ine şeýle görüşýär. Ol sypaçylyk edip, gyra çekilip, ay bolýa da üstümüz ýolumuz, watanyň üstü paragatçylyk bolmy? Sen betbagçylykda Türkiýede ýatyrsyň. Betbagçylykda Türkiýede watandaşymyz ölüp ýatyr, paragatçylyk bolmy? Maňa bir ýerden edýär, bir kezaplaryň biri. Murat Gurbanow, siz saňa türkmen halky näme etdi? Maňa türkmen halky köp zat etdi. Maňa türkmen halky Türkmenistanyň içinde ýaşap, depdestularyny görüp, ululup, şo ýerdäki adamlar bilen bir hasapda ululup,
Türkmen boldum. Bana beren zatlar şol. Köp zat berdi Türkmen halky. Onda näçip sen ýanky şolary helak edýän? Men nämesin helak edýänmi? Men olary 10 saat, 14 saatdan işledip Türkmenistanyň pul gurutdurýan. Men olaryň garyndaşlaryna kıyın ýagdaýlar döredip, içinden olar gaçyp gidip Türkmenistan halky daşyna, käbiler gaçyp, daşyna işläp, bet bakçylykdaky garyndaşlaryny ýanky saklamana pul berýärler. Men etdirýän muny. Ya Türkmenistanyň içinde kanunlar men bolýanmy? Ya Türkmenistanyň içinde diňe ak maşynalar bolmaly diýip men görkezme berýänmi? Ya Türkmenistanyň içinde koronavirus ýokka hemme vilayetler ýapmy diýip men karar berýän. Koronavirus gelenine men balyk gidip gaç gidip balyk gidip bal tutyp hedire diýip gördüm. Halky ýeke koronavirus epidemiýasyna garşy goýdum. Ýok. Men Türkmenistanyň ykdysadyny şeýle batyryp ýatyrtdym. Men Türkmenistanyň sosial maddi halkynyň sosial maddi ýagdaýyny ýyktym. $10 eltdim ýanky pensiýany. Ýok. Men valyut içiniň valyutasyny ýanky ýokary galdyrdym. Elbetde ýok. Şoň üçin şunu adamlar ýallaklap prezident aýagyny elini owşap eýýän boyun alyp biz gul bizim padşahymyz bu ýazat diýmeler diýip ýanky şurýaly adamlar bar. Seýrek ýöne maňa bütün opozisiýon işimde birinji edip ýanky jaň edýär şurýaly adam. Ine şurýaly adamlar jogap berýän. Biz türkmen halky, biz azat halk. Ömrümizde ondan öňüm bizim ata-babalarymyz azatlykda ýaşaýar. Biz bu ýaly maskaraçylygy, bu ýaly gulçylygy görendik. Iň erbetde şu gulçylyk we şu maskaraçylyk ýaňy başlady. Muň iýdi, muň maskaraçylyk derejede şeýle uly bar bolýan, indi Google şeýle seýrek bar. Biz şu Google'u ýanky saklap bilmez. Ýitip gider. Şoň üçin hormatly watandaşlar, sizden hemmägeden haýyş edýän şul taryhy wakalary, şul taryhy geçýän hadisalara goşulyň. Şu ýaly taryhy momentde her adam öz goşanlygyny goşmaly. Her adam Türkmenistanyň azatlygy üçin, türkmenler üçin öz kiçik ädim etmeli. Ine biz şunu size haýyş edýär. Şunun bilen biz efirimizi utorýar, hemmäňize birinji bilen jan halk arzu edýär, hemmäňize Türkmenistana gaýdyp gelmeňizi, öz maşgalaňyza gowuşmaňyzy, öz maşgalaňyz bilen Türkmenistanyň içinde toýlar tutup sadakalary geçirip bagtly bolmaňyzy arzu edýär. Sag bolun hormatly watandaşlar. Sag bolun watandaşlar. Sag bolun hormatly watandaşlar.